Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda Aşgabatda sertaraşlar dyrnak bejermek, tatu çekmek ýaly gözellik hyzmatlaryny teklip edýänler köpçülikliň ýarym gyzlyň görnüşde öýlerinde işläp başlapdyrlar. Salondary ýapylan saç bejerýän, tatu çekýän köp ustalar kwartiralara geçdi diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 6-njy ýylda aýtdy. Munyň bilen bir wagtda şäherde şeýle hyzmatlary teklip edýän bildirişler hem hat köp gözeýilýär. Bu arada habarçylarymyzyň ýene biri şeýle diýär. Şeýle bildirişler jaýlaryň giýrelgelerinde peýda bolup başlady. Meniň özüme şeýle bildirişler öň köp duş gelmändi. Men muny salonlaryň ýapylmagy bilen baglaşdyrýaryn. Käbir salonlar we uly bolmadyk firmalar ýaşaýyş jaýlary kirä alyp işläp başladylar diýip habarçymyz aýdýar. Aşgabatda hususy delikhanaların, gözellik salonlaryň, dyrnak bejerýän we masaj edýän salonlaryň köpçülikligiň ýapylmagy may aýynyň aýagynda başlandy. Paýtagtyň häkimetleri hususy kärhanalaryň, dukanlaryň, fitness merkezleriniň, delikhanaların, gözellik salonlarynyň, masaj otoglarynyň ýapyljakdygy barada olaryň eýlerini gysgaly habarletdiler we kärhanalary dolandyrmak üçin olara resmi ruhsatyň möhletiniň mundan beýlek uzaldylmajagyny duýduryp sebäbini düşündirmediler. Yapılan fitness merkezlerinin we gözellik hyzmatlaryny teklip edýän salonlaryň ençimesi Aşgabatyň merkezinde ýerleşýärdi. Hususan da olar merkezi köçelere çykýan ýaşaýyş jaýlarynda işleýärdi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä mundan beýlek bu binalarda diňe azyk dukanlary ýerleşdiriler. Tenagat harytlary hem diňe sowda merkezlerinde we bazarlarda satylmaly edildi diýip Azatlyň habarçysy Döwlet Standartlary Idarasynyň wekillerine salgylanyp habar berdi. Şeýle Aşgabatyň merkezinde biznes üçin ulanylýan ofis jaýlarynyň ençemesi ýapylypdy. Telekeçilere şäheriň çetinde gurulýan Tenagat oglugyna göçmek teklip edilipdi.